Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu gün 2022-nji ýylyň 3-nji dekabry hepdäniň şenbe güni eferde hepdäniň jemi gepleşigi. Programmany men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Türkmenistanda ýetip gelýän bitaraplyk gününe we täze ýyl bayramçylyklaryna taýýarlyklary şu hepde hem dowam etdi we bu ýylatyň gündelik durmuşyna täsir getirdi. Aşgabatda beýleki welaýatlardan gelip işleýän içerki zähmet migrantlaryny öz ýaşaýan sebitlerini iýermek çäreleri güýçlendi. Olaryň saklanmagy we paýtagtdan çykarylmagy bilen bagly ýagdaýlar köpeldi. Jekmejek maglumatlary kärdeşim Sekradan dinläli. Aşgabatyň häkimetleri beýleki welaýatlardan şähere gelip işleýän içerki zähmet migrantlaryny öz ýaşaýan sebitlerine iýermek çärelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Häkimetler bu çärelerini bitaraplyk bayramynyň öňü sirasynda şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilýändigi bilen düşündirýärler. Bu günler şäherde giýje maksatsız gezýän ýaşlara welaýatlardan gelip ten sewdasyny edýän gyzlara garşy reýtler geçirilýär. Şeýle de welaýatlardan gelip guruluş firmalarynda ýa-da gündögür bazarynda işleýän işgärleri hem 10-njy dekabr çelini şäherden çykarmak işleri başlandy. Dip Köpetdağ etrap polisiýasynyňky çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher polisiýasy öz işgärlerini tutulup eltilen her bir içerki migrant üçin 100 manat töweslendiriji pul bayragyny berýär. Saklanýan içerki migrantlaryň arasynda Aşgabatda wagtlaýyn ýaşamagy ruhsatnamasy bolan raýatlar hem bar. İçerki migrantlar ilki ardu wagtlaýyn tutuşhanasynda 2 giýje gündi saklanýar. Soňra olardan bayramçylyk döwründe Aşgabatda bolmajakdygy barada anketa gul çekmek talap edilýär. Soňra da olary wagzala gidýärler we degişli welaýatlardan gelen polisiýa işgärlerini tawsyrýarlar. Olar içerki migrantlary öz ýaşaýan sebitlerine alyp gidýärler. Dip çeşmämiz bellidi. Aşgabatyň häkimetleri we döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri bu çäreler barada hiç ýyly düşündürüş ýa maglumat bermeýärler. Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä paýtagtyň häkimetleri dilden edýän beýanatlarynda bu çäreleriň sebäplerini 10-njy dekabrda belleniljek bitaraplyk bayramynyň öňü sirasynda şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne olar içerki migrantlaryň Aşgabatda bolmagy bilen şäheriň howpsuzlygynyň arasynda nähili ilteşiň bardygyny aýdyňlaşdyrmaýarlar. Bu aralykda habarçymyz öz welaýatlaryna iýerilen içerki migrantlaryň arasynda polisiýa işgärlerine para berip ýene Aşgabatda dolanýanlaryň hem bardygyny aýdýar. Ýaşlyk demirýol stansiýasynda düşüp resmi namalarymy iýdim almak üçin polisiýa işgärine 500 manat para berdim. Eger bu ýoly saýlap almadyk bolsam onda täze ýyl bayramynda maşgalan pulsuz galardy. Dip anna güni paýtagta gaýdyp gelen marly guruluşyk işgäri aýtdy. Ardu tutsohanasyndaky bir çeşmämiz hem ten sewdasynda saklanan sebitlerden gelen zenanlaryň ta 80 göterminiň azatlygy goý berilýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä bu zenanlaryň kanun goraýjy edaralardaky täsirli tanış bilişleri tutsohana resmilerine jaň edip olardan degişli zenanlary goý bermegi talap edýärler. Azatlyk radiosu bu barada paýtagtyň polisiýa müdürliginden we Ardu tutsohanasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Paýtagtyň häkimetleri içerki zähmet migrantlaryny Aşgabatdan çykarmak çärelerini indi ençeme ýyl bäri dowam etdirýärler. Häkimetler bu çärelerini wagtal hususanda ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň we çäreleriň öňýanynda güýçlendirýärler. Olar munyň sebäplerini açaçan beýanat bilen düşündirmeýärler. Guruluşyk we beýleki işlerde zähmet çekýän welaýat ýaşaýjylary öz sebitleri bilen deňeşdirilende paýtagtyň iş babatda has köp mümkinçilik hödürleýändigini aýdýarlar. Aşgabatda zähmet çekýän welaýat ýaşaýjylarynyň polisiýa tarapyndan tutulup öz sebitlerine iýerilmegi bilen bagly soňky waka şu ýylyň aprelinde bolupdy. Şonda çeşmelerimiz polisiýa işgärleriniň welaýat ýaşaýjylaryndan 500-den 1000 manada çenli pul talap edýändigini hem aýdypdylar. Türkmenistanda 10-njy dekabrda halkara bitaraplyk güni. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 27 ýyllygy bellenilýär. Aşgabatda bayramçylyklaryň öňýany içerki migrantlaryň welaýat ýaşaýjylarynyň çykarylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Şu hepde ýüze çykan ýagdaýlaryň ýene biri dollaryň birden petelmegine degişli boldy. Türkmen manadyryň Amerikan dollaryna görä resmi hümmetini 7 ýyl bäri ütköwsiz saklayan ýurtda daşary ýurt pulunyň gara bazardaky nirhi birden pete gaçdy. Dollaryň gara nirhynyň 10%-dan gowrak aşaklamagy Halk Maslahaty Milli Geňeşiniň başlygy Gurban Guly
Berdimuhammedowyň çykyşynyň ýa-da gabat geldi. Hepdäniň penşenbe güni Aşgabatda dollaryň gara bazardaky nyrhy 17 manada barabar boldy. Bu nyrh resmi bolmadyk pul çalşyk nokotlarynyň ählisinde şol sanda bir karar Sowda merkezinde hemşeýle 1000 dollardan köp mukdarly puly 17,5 manatdan satyn alýarlar. Liwapda dollaryň gara bazardaky nyrhy 16,12 manat. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Liwap vilayatyndaky habarçylary 1-nji noýabrda maglumat berdiler. Liwapdaky habarçymyzyň söýlerine görä dollaryň gara bazar narhynyň üýtgemegi yerli dukanlarda dürli haritlaryň sowdasyna täsir getiripdir. Bu ýagdaýda sowdagarlaryň ençemesi öz haritlaryny satmakdan saklanýarlar. Häzirki wagtda gara bazarda dollar arzanlady diýip söwdegärler öz haridyny arzan satmaýarlar. Sebäbi köpçülik bu adamlaryň elinden dollar almak üçin gara bazardaky oýundygyny çak edýär. Dip yerli sowdagarlar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar onuň sözlerine görä haritlaryň arasynda daşary ýurtda öndürilen hojalyk tehnikasy, kompýuterler, telefonlar we awtologlar üçin ýaşlandyryş şaýlar bar. Käbir ýagdaýlarda satyjylar bahasyny dollarda görkezýärler we bu gara bazardaky nyrkdan artyk bolýar. Awtoşaýlary baryp satyn almakçy bolsaň, satyjylar öz öňündäki kompýuterine garaýar we bahasyny dollarda aýdýar. Olar dollary 19.40-dan hasaplaýar. Dollar gara bazarda düşdi diýseň, olar ýok, onu şu aradaky mejlisden soň wagtlaýyn düşürdiler diýip aýdýarlar. Dip habarçymyz aýdýar. Ol şuňlar dollaryň 10 manada düşüriljegi barada hem ýyl içinde gürrüňleriň köpdigini belleýär we resmi maglumatyň bolmadyk wagtynda käbir adamlaryň dollarlaryny satmagy howlugýandygyny belleýär. Häkimetler dollaryň sowdasy bilen bagly soňky ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermediler. 2 gün ozal paýtagtda dollaryň gara bazardaky nyrhy 18 we 18,13 manat aralygyndady. Şonda 500 dollardan köp mukdarly daşary ýurt puly 19 manatdan satyn alınýardy. Dollaryň hümmetiniň durnukçylygy şu hepde Balkan we Mary vilayatlarynda hem ýüze çykdy. Bu ýerde dollaryň hümmeti başda hatym aşaklady we 15 manada ýetdi. Emma soňra gysga wagtda esli ýokurlandy. Kärdeşim tekrar edinläli. 2 dekabrda ýerden Balkanda dollaryň gara bazardaky nyrhy 15 manat 50 teňe çenli aşaklady. Günüň ikinji ýarymynda onuň bahasy ýeni ýokurlanyp başlady we 18 manada galdy. Şeýle ýagdaý Aşgabatda hem gaýtalandy. Soňky günlerde ýurtda dollaryň gara bazardaky bahasynyň durnuksuzlygy dowam edýär. Mundan ozal gara bazarda 20 manat bahalanan bir Amerikan dollary 28-nji noýabrda 18 manada we 1-nji dekabrda 16 manada çenli aşaklady. Habarçylarymyz dollaryň durnuksuz bahasynyň köp telekeçini dowlu düşürýändigine, olaryň käbirleriniň sowda etmekden ýagny öz haritlaryny satmakdan saklanýandygyny aýdýarlar. Sowdagarlar haritlaryny arzan satyp maddi ziyan çekmekden gorkýarlar. Sebäbi olar dollaryň aşaklamagyny häkimetleriň bayramçylygyň öň ýanynda haritlary arzanlatmak üçin olanýan oýununa meňzedýärler. Dip Balkan'a habarçymyz belledi. Türkmenistanda dollaryň hümmetiniň pete gaçmagy geçen hepdäniň ahirinde başlandy. Munyň ýyzy süre käbir azyk haritlarynyň bahalary arzanlap başlady. Ýöne yerli ýaşaýjylar munyň gysga wagtlyk bir çäre boljakdygyny aýdýarlar. Dollaryň gara bazardaky bahasynyň aşaklamagy we munyň netijesinde azyk önümleriniň bir neme arzanlamagy häkimetleriň hemişe bayramçylyklaryň öňü sirasynda oýnaýan oýununa meňzeýär. Nyrhlaryň ýene ýokurlanmagy mümkin diýip marly söwdegar 29-njy noýabrda aýdypdy. Türkmenistanda adatça uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda we döwlet dukanlarynda emeli azyk bolçulugy, arzançylygy we köpdürlügi döredilmäge çalşylýar. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip bayramçylygyň ýyzyany emeli bolçuluk ýok bolýar. Noýabryň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet agdalaryndan bayramçylyk günlerinde bazarlaryň we dukanlaryň dürli haritlar bilen üpçünçiligini gözegçilikde saklamagy, bahalaryň ýokurlanmagyna ýol bermediligi tawşyrdy. Munyň ýyzyany häkimetler dollaryň gara bazardaky nyrhyny emeli arzanladyp, munyň netijesinde azyklaryň bahalaryny düşürmek ugrunda dollar söwdegarlaryna basyş edip başladylar. 23-nji noýabrda bolsa
Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hususanda ýurdun senat kärhanalaryny goldamak meselesini agzap, milli pulun hümmetiniň durnuklugyny saklamagyň ähmiýetini nygtady. Şeýle-de ýurdun maliýe we ykdysady resmiýlerini tanqidlady. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistan daşary ýurt valyutasynyň erkin söwdasyny çäklendiren soň ýurtda valyutanyň gara badary emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Dollaryň gara bazar bahasy bilen resmi alış-çalış narhynyň arasyndaky 5-6 esse tapawut dowamly saklanýar. Türkmenistanda 12-nji dekabrda halkara bitaraplyk güni, Türkmenistanyň bitaraplygynyň 27 ýyllygy bellenler. Gepleýär Azatlyk radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizde dowam etdirýäris. Maliýe durnukçylygy we ykdysady kynçylyklar bilen bir hatarda ýurtda barha garyplaşýan adamlaryň sanynyň artýanlygy gözeýilýär. Ilatyň durmuş derejesine baha bermek üçin resmi sanlar köpçülüge mälim edilmeýän hem bolsa adamlaryň durmuş şertleri umumy ýagdaýdan habar berýär. Soňky döwürde dilekçilik edýän zir-zibil dörýän adamlaryň sany görürlük derejede köpelýär. Meselem şu günler Liwapda zibil taşlanýan gutular 10 adam bolup dörýärler. Şu hepde bolan bu ýagdaý barada Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle gurrun berdiler. Zir-zibil diňilýän gutularyň içindäki hapalary dörýän adamlaryň sany köpelip, käbir ýerlerde bir gutyny 10 adam bolup dörýärler. Biri kup gitse ikinci adım distini izinden gelip dörüp başlayar. Dip habarçymyz aýdýar. Zir-zibil dörýänler köplenç plastik gutulary, çüýşeleri, plasmasanyň her bir görnüşini gözleýärler. Mundan başga azyk galındylary gözlenýär. Şol sanda gök önümleriň gabygy, bakça önümleriniň paçaklary toplanyp alınıp gidilýär. Bu azyk galındylary soň adatça mal ýymy hökmünde ulanylýar. Köp gatly öýleriň ýaşaýjylaryny getirip taşlan zaýa bolan nahyrlary, käsir, soğun gabygyny kim toplap aýratyn bir halta salyp, öz ýany bilen tekeri ýükläp alyp gidýärler. Bir gelip giden soň destine ikinci adım elindäki uzyn taýagy bilen dibil gutusyny köp başlaýar. Dip bu ýagdaýlary öze sineden habarçymyz gurrun berýär. Bakça önümleriniň paçaklary, bir halta plastik gaplary, başgasyna çüýşe aýratyn bir halta salynýar we alınıp gidilýär. Bu ýagdaý Türkmenawadyň köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň umumy howlularynda hojalyk dibillerini taşlamak üçin goýulan gaplaryň daşynda köp ýüze çykýar. Yerli habarçylarymyzyň sözlerine görä, noýabr aýynyň dowamynda Liwap vilayatynyň arasaçylyk we keselleriň öňüne alyş gullugy gaýtadan işlenýän galındylary kabul edýän nokotlara gözükçülüğünü güýçlendiripdir. Netijede käbirlerine jerimet alınıpdyr. Ençemeti yapılıpdyr. Gaýtadan işlemek üçin baklaşkalar kabul edýän nokotlara jerime ýazdyryp, şeýle nokotlaryň tashimmesini ýaptyrdylar. Dip yerli habarçylaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, muňa garamazdan plastiki kabul edýän nokotlaryň ençemeti gyzylyn görnüşde işlemegini dowam etdirýärler. Ýöne häzir şol baklaşka nokudy gizlin hereket edýär. Ähli plastmasa görnüşini kabul edýär, her kilesine 7 manat berýär. Çüýsü hem 40 tengeden 50 tenge aralygynda çüýsü kabul edýän nokudynda satyn alynýar. Dip habarçaýdýar. Plastik we karton ýaly gaýtadan işlenilýän galyndylaryň kabul edilmeginiň besedilmegi bilen bagly ýagdaý oktýabrda Aşgabatda da ýüze çykypdy. Paýtagtyň häkimetleri plastikiň kabul edilmeginiň togtadylmagynyň sebäbini aýdyňlaşdyrmandy. Bu ýagdaý köçelerde we zibil taşlanýan gutularda gözlenip ýygnalýan plastik, çüýşe we karton ýaly gaýtadan işlenilýän serişdeleri tapşyrmak arkaly güni görýän adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolup, olary ýeketäk girdeji çeşmetinden mahrum edipdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky işsizlik aýlyklaryň gijikdirilmegi, azyk yetmezçiligi ýaly agyr sosial meseleleriň bardygyny boyun almaýan wagtynda ilatyň durmuş derejesi iýdigiderli petegatçar. Bu ýagdaýda zibil dörýän adamlaryň köpelmegi ýygy-ýygydan gözeýilýär. Öňler dir-dibil gutularyny dörmek namyt hasaplanýardy. Häzir bolsa hiç zatdan çekinmän arkaýyn kövläp başladylar. Hatda maşgala bolup aýaly we ýoldaşy bile hapa taşlanýan gutulary dörýärler diýip habarçymyz aýdýar. Şeýle-de dir-dibil dörmekden başga da dilekçilik edýänleriň sany hem köpelýär. Olaryň arasynda çağalar köp gözeýilýär. Azatlyň habarçylary çağalaryň dilekçilik edip öz maşgalalarynyň eklenjine goşant boşýanlygy we okuw etwaplaryna pul toplaýanlygy barada ençemege de habar beripdi. Käbir maglumatlarda dükanlardan azyk ogurlayan çağalaryň hem köpelönlügi gurrun berilipdi.
hepdäniň wakalaryna sini dowam etdirýäris. Türkmenistanyň hökümeti ykdysady krizisin bardygyny näde halkyň garyplaşýanlygyny ikrar edýär. Şeýle agyr meseleleriň bardygyny resmi taýdan boyun almaýan häkimetler şol bir wagtda özüçe çäre görýärler. Hususan da dilekçilik edýän çağalaryň köpelen wagtynda käbir ýerlerde munyň öňüni almak üçin çağalaryň maddi üçünçüligi mektep mugallimleriniň üstüne ýüklenýär. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Tehradan dinläli. Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda häkimetler ýurtda barha köpelýän dilekçi çağalar üçin mektep muallimlerini jogapkär etdiler. Olar munyň bilen çäklenmän muallimlerden dilekçilik edýän çağalaryň eklenji üçin her ay belli bir möçürdäki maddi serişdäni bermegi talap edýärler. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysynyň maglumatyna görä, şu hepde Türkmenbaşy şäher häkimligi etrap bilim bölümleriniň resmileri bilen ýygnak geçirdi. Ýygnakda çağalary enatalary ekläp bilmeýän bolsa, onda olaryň eklenjine mektepdäki sinp ýolbaşçylaryň, ýagny mugallimleriň jogapkärligi aýdyldy. Onda mugallimleriň aýlyklaryndan her aýda 200 manat alynmalydygy belendi. Olar dilekçilik edip polisiýada hasaba alynan okuwçylary maddi taýdan goldamagy we azyk eginbaş bilen üpçün etmäge borçly edildiler. Etrap bilim bölümleriniň resmileriniň bu arada mektep müdirlerine tapşyryk bermelidigi aýdyldy. Dip welaýatyň etrap bilim bölümleriniň birindäki çeşmämiz aýtdy. Ol häkimetleriň bu karara gelmegine soňky aýlarda şäheriň köpçülikleýän ýerlerinde we kenar bazarynda dilekçilik edýän çağalaryň gözgörteli köpelmeginiň we polisiýanyň olara garşy çäre görüp bilmezliginiň sebäp bolandygyny bellidi. Welaýatyň internatlarynda ýer bolmansoň olary bu ýerleri hem ýerleşdirip bolmady. Häzir häkimetler muallimleriň maddi serişdesiniň hasabyna çağalaryň dilekçilik etmeginiň öňüne almagy, ýagny olaryň sanyny azaltmaga çalışýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ýurtda dilekçilik edýän ýa-da sadaka soraýan, zir-zibil çeleklerini dörýän çağalar olaryň arasynda ogurlyk hadisalary köpeldi. Habarçylarymyz olaryň sanynyň gün saýyn diýen ýaly artýandygyny aýdyp, munyň ykdysady krizisiň netijelerinden diňe birdigini belleýärler. Çeşmämiziň sözlerine görä, resmiler pul bermekden ýüzegüren muallimleriň işiniň barlanmalydygyny we munyň netijesinde olaryň işden boşadylmalydygyny hem aýtdylar. Goý her mektep 5-10 sany dilekçi çağany özü eklesin diýip çeşmämiz häkimligiň resmisiniň sözlerini çitirledi. Azatlyk bu barada Türkmenbaşynyň häkimliginden we onuň bilim bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Şeýle-de bu talabyň berjä edilip başlanandygyny ýa başlanmandygyny hem häzirlikçe anyklap bolmady. Türkmenistanda muallimler bağ nahallaryny satyn almak, pagtanyň çürtüm işleri, pagta ýygymy, pili önümçüligi we synplary awatlamak ýaly dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gedek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Galy berse-de olar wezipe borçlaryndan başga-da köpçülikleýin çärelere, şol sanda arasaçylyk işlerine, köçeleri süpürmäge, ýüpek gurçugyna ýydak etmäge we pagta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edilýärler. Bu ýyl Balkanyň we Mariýanyň häkimetleri döwletiň gurbanlyk sadakalaryny hem büdjetçileriň şol sanda muallimleriň hasabyna berdiler. Soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýän Türkmenistanyň häkimetleri nemale krizisini nede ýokarda aýdylanlary açaçan boyun alýarlar. Azat radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munyň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny sayfon3.com web saytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üpçün edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamy täzelenýär. Şol sebäpli ony sayfon3.com sayfon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijileri, siz hepdäniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz.
Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň studentlerinde ýaragly güýçlerde doly möhleti berja etmeli bolarlar. Käbir paýtagt universitetleriniň studentleri bu barada habarly edildi. Harby bölümleriň ýatyrylmagy baradaky habardan başga da ýurtda harby borçlar barada kanuна goşmaçylar girdildi. Paýtagtdaky käbir universitetlerde harby bölümiň ýatyrylmagy barada habar studentler we olaryň enatalary azatlygy gurrun berdiler. Hususan da Aşgabatyň Transport institutunyň okuwçylaryna bu barada sentýabr aýynda habar berilipdir we olardan resmi namalara gol çekmek talep edilipdir. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde okuwyň başlanyň ilkinji günlerinde studentler resmi nama gol çekmäge mejbur boldular. Bu dokumenta gol çeken studentiň bilim edarlarynda harby bölümiň ýatyrylmagy bilen ylalaşýandygyny we hiç ile arşikatynyň ýokdugyny aýdan bir madda bar. Bu kararyň islendik wagty ütgäp we öňki ýagdaýyny gaýdyp gelip biljekdigi aýdylýan başga bir madda hem bar. Diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrunlaş bolan Çeşmeýdär. Studentleriň sözlerine görä resmi nama gol çekilenden soň dokumentiň göçürmesi hiç kime berilmändir. Bu wagt içinde harby kafedrasy bolan ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary diňe 40 günlük harby okuw tamamlaýardy. Indi resmi nama gol çekilenden soň olar universitetlerinde harby bölümiň ýatyrylmagyna razylyk bildirdiler. Şeýle hem resmi nama gol çeken studentler adaty harby gullugy berja etmek bilen ylalaşdylar. Diýip studentler gurrun berýär. Olara gulluk möhletiniň näçe wagt boljakdygy aýdylmandyr. Ýöne okuwçylaryň okuwy gutarandan soň indiki ýyl gulluga gitjekdigi ma'lum edilipdir. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde doly gulluk möhleti 2 ýyldan ibarat. Azatlyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä studentler we olaryň enatalary bu ýagdaýdan näme bolýarlar. Emma hiç kim garşy çykyp bilmeýär. Çağlary universitetden aňsatlyk bilen hiç ýyly sebäpsiz gowulyp bilinýär. Çağsyny ýerleşdirende hemmeler uly para berdi. Diýip Çeşmeýdär we köpçüligiň henidem okuwa salmak üçin ýygnan bergilerini doly üzmänligini belleýär. Transport universitetiniň studentleriniň sözlerine görä bu okuw jaýyna para ortaça 12 000 Amerikan dollaryna barabar. Bundan başga da okuwçylar 40 günlük harby okuwyň bahasyny төлediler. Geçen okuw ýylynyň ahyryna ýagny may aýynda studentlerden tölegiň ýarysy 700 manat ýygnaldy. Şu ýylyň 15-nji sentýabryna çelini bu 700 manat ýygyna gaýtaryldy. Diýip Çeşmeýdär. Resmi çeşmelerde ýokary okuw jaýlarynda harby bölüminiň ýatyrylmagy barada habar berilmedi. Bu aralykda Türkmenistanda harby gulluk barada kanuny ütgetmek girdildi. Oňa laýyklykda hususan da goşun gullugyny ýyda süýşürmek mümkinçiligi göz öňünde tutulýar. Bu barada kardeşim Sehranyň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanda orta mektebi tamamlan oglanlar ýokary okuwa synanşmak şerti bilen harby gulluga çağırış möhletini 1 ýyl ýyda süýşürip bilerler. Bu düzgün Türkmenistanyň harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunyna girdilen goşmaçylarda kepillendirilýär. Bu waka türkmen ýaşlarynyň orta mektepleriň gotorduş synaglaryndan soň destine goşun gullugyna alınıp gidilýändigi barada Azatlyk radiosynyň ýygyderli çap eden maglumatlarynyň ýygyanyna gabat geldi. Goşmaçylara laýyklykda kanunyň raýatlary harby gulluga çağırış möhletini ýyda süýşürmek baradaky 19-njy maddasynyň 1-nji böleginiň 2-nji bendinden soň aşagdaky bend goşuldy. Umumy bilim edaralaryny we ýörüte bilim edaralaryny tamamlan ýylynda Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň giriş synaglaryna gatnaşmagy isleg bildirenlere harby gulluga çağırış möhletini ýyda süýşürmäge mümkinçilik berilýär. Bu goşmaçylar ýaňy orta mekdebi tamamlan universitete ýa-da orta hünär okuw mekdeplerine girmek isleýän ýaşlara degişlidir. Kanunyň täze görnüşi 30-njy noýabrda ýurdun metbuat serişdelerinde çap edildi we şol günden başlap güýje girdi. Azatlyk daşary ýurtlardan dolanan ýaşlaryň aeroportdan we orta mekdeplerde hemde ýokary okuw jaýlarynda gutoruş synaglaryny tapşyran okuwçylaryň we talipleriň okuw partasyndan destine harby gulluga ekidilýändigi barada ençeme gezek habar berdi. Uçurumlaryň gutorduş şahadatnamasyny almagyna we munyň bilen bagly geçirilýän dawara gatnaşmagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýurdun ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý şeýle bolup, ýokary okuw jaýlaryň gutorduş synagyndan soň ýaşlar öýlerine dolanman göni gulluga gitmeli bolýarlar. Diýip Çeşmämiz 13-nji iýunda gurrun beripdi. Yerli harby bölümleriň birnäçe işgäri soňky birnäçe ýyl bäri dowam edýän bu tejribäniň sebäplerini ýurdun harby puwdagynda esger ýetmezçiligi bilen düşündirýär. Bu habarlaryň arasynda ýurdun harby bölümleriniň türkmen ýaşlarynyň okuw üçin goşun gullugyny ýyda süýşürmek baradaky arzalaryny kanagatlandyrmaýandygy, täze arzalary kabul etmekden ýüz öwürýändigi barada maglumatlar hem gelip gowuşdy. Munyň tersine şeýle arza bilen ýüz tutup
harby bölüme baranlar desine goşun gulluğuna alınýar diýip Balkan welaýatyndaky habarçymyz 10 oktýabrda aýdypdy. Türkmenistanda harby gulluga çağırış ýylda 2 gezek. 1 aprelden 30 iýuna çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli amala aşyrylýar. Ýurtda harby gulluk hökmany hasaplanyp, şertnama boýunça gulluk ýa-da alternatiwa gulluk ýokdur. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylanlary şeýle-de ýurdun ýaragly güýçlerinde esgerlere ýowuzlyk, açlyk, lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy, uly esgerleriň we harby ýol başçylaryň ýaşlara zulmy ýaly problemalaryň bardygyny boyun almaýarlar. Harby gulluga çağırlanlaryň arasynda ölüm we yaralanmalar ýaly pajigaly ýagdaýlar hem bolýar. Goşun gullugundaky agyr şertler köpleri goşundan gaçmaga we ýol başçylara para bermek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur edýär. Türkmenistanda alkogol we temmäki önümlerine salgytlar artdy. Şu hepde gerilen üýtgetmelere görä temmäki önümleriniň satywyna degişli ýaş çäklendirmeleri hem ýokarlandy. Indi bu önümleri mundan beýlek 21 ýaşdan ýokary raýatlar satyn alyp bilerler. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanda alkogol we temmäki önümleriniň ýurda getirilmegine degişli goşmaça salgytlaryň möçüri artdyryldy. Şeýle-de temmäki önümleriniň satywyna degişli ýaş çäklendirmesi ýokarlandyryldy. Bu waka ýurtda temmäki we alkogol önümleriniň sewdasyna gödöwçiligiň gaýtadan güýçlenmeginiň we çilimiň bahasynyň gymmatlamagynyň ideýanyna gabat geldi. Täze üýtgetmeler we goşmaçalar Türkmenistanyň salgytlar hakyndaky we raýatlaryň saglygynyň temmäki tüssesiniň täsirinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijelerinden gorulmagy hakyndaky kanunlaryna girizildi. Kanunlaryň täze görnüşleri ýurdun metbuat serişdelerinde 30 noýabrda çap edildi we şol günden başlap güýje girdi. Salgytlar hakyndaky kanunyň 119 maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň çägine getirilen alkogol önümleri üçin salynýan goşmaça tölegler 53 götürümden 61 götürüme, temmäki önümler üçin salynýan goşmaça tölegler 93 götürümden 116 götürüme çenli ýokarlandy. Şeýle-de ýurtda öndürilen güýçli alkogolly içkiler üçin salynýan goşmaça salgydyň möçüri 67 götürümden 77 götürüme artdyryldy. Raýatlaryň saglygynyň temmäki tüssesiniň täsirinden we temmäki önümlerini ulanmagyň netijelerinden gorulmagy hakyndaky kanuny girdilen üýtgetmelere görä, temmäki önümleriniň satywyna degişli ýaş çäklendirilmesi 18 ýaşdan 21 ýaşa ýokarlandyryldy. Bu waka türkmen häkimetleriniň ýurtda temmäki we alkogol önümleriniň sewdasyna gödöwçiligi gaýtadan güýçlendirmeginiň ideýanyna gabat geldi. Munyň çäginde temmäki önümlerini we spirtli içkileri satylýan hususy dukanlara köpçülikleýin reýt geçirildi. Sentýabr we noýabr aýlarynda geçirilen dürli reýtlerde ygtyýarnamasy sewda edýän telekeçilere müňlerçe manat möçürinde jerime salyndy. Bu çäreleriň fonunda Balkan welaýatynda daşary ýurtlardan import edilýän çilimleriň bahasy birden 25 götürüm çemesi gymmatlady. Şonda telekeçiler bahalaryň we gymmatlamalaryň özleri tarapyndan kesitlenmeýändigini aýtdylar. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurdu temmäkiden azat etmek uğrunda tagalla edýändigini aýdýar. Şu ýylyň fevralynda Türkmenistany temmäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan çilimkeşler häkimetler ýurdu çilimden azat etjek diýip diňe gadagynçylyk ýerizýärler we çilimi taşlap bilmeýänleri başga hiç ýyly alternatiwa hödürlemeýärler diýip nägililik bildirýärler. Bahalar keyin sahyna çykdy. Muňa garamazdan çilim iň geçkini haritlaryň biri bolmagynda galýar. Sebäbi salgytlar artdyrylyp, bahalar ýokarlandyrylsa-da, çilimi tabin bolan adamlar çağlaryny çörekden kesip çilim satyn alýarlar. Häkimetler bahalary we salgytlary ýokarlandyrmagyň deregine ýylaty çäkli möçberde çilimi paýok görnüşinde berip, adamlaryň gündülik çekýän çilimini ýuwaş-ýuwaşdan azaldyp bilerdi. Diýip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde belledi. Bellesek nowbatdaky ýokarlandyrmalar Türkmenistanda soňky 4 aýyň dowamında temmäki önümlerine salynýan salgydyň möçüriniň artdyrylmagy bilen bagly ikinji wakadyr. Salgytlar hakyndaky kanuny iýulyň ahirinde girdilen üýtgetmelere görä, ýurda getirilen bir gutu temmäki önüm üçin 3 dälde $4 möçürinde goşmaça tölegiň alynjakdy aýdylypdy. Şol üýtgetmäniň ideýany hem ýurtda temmäki önümleriniň bahasy
25 göterim gymmatlapdy. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň TMK garşy görüşmegiň çarşuwaly konwensiýasyna goşuldy. 2016-njy ýylyň martynda ýurtda TMK önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we söwdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Şonda Türkmenistanda çilim söwdasynyň ähli ygtyarlyklary ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Şondan soňra hususy dukanlarda TMK önümleriň söwdasy doly diýen ýaly gadan edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçerde ýola goýuldy. Bu gadançylyklar wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa-da wagtal güýçlendirilýär. Hormatly radio dinleyijiler, sizi hepdäniň jemi gepleşigimi dinlediňiz. Ýene-de eferde duşuşýançak hoş sag bolun.